var ha. Donda, ekran donda. Anasını satayım ya. Gelsene ta Ne mi oldu? da. O efira takayım ne mi? TikTok dondu yani hiç ile knopkalar da attık. Dine sesini geliyor. Bollu men ne işaret ekranı işaret işten o. Atak ediyorlar vatandaşlar. Açtırın neyme kadar kanı soğudunuz, like'lanız, va olsa kalsın, efirem kalsın, ne barot, neme de kalsın, şol keşfete de düşür ya. Ataka gidiyor haramladılar, o ekrandan durdular ha. Yani, Aydağım ha, bular var ha. Gördüler de yani o hemmekinin bir ve pağaramı yani, zadet yani. Şonun üçün şey edip, gelip zadet diyorlar. Ağam, mene bilem ok. Bul var ha, bu zat izi kutormaya bu zatların. Bu zatların izi kutormayar. Alişer var, Abdullah var. Beyleki adımlar alıp başlarlar. Türkiye'de, Rossiyada bolyan. Bulum göz korkulma üçün ediyorlar esasana. Mehriman vatandaşlar, bizim size bir daha da deyin. Şu Alişer'le Abdullah'ın alsalar Türkmenistan akitseler var ha. Şoların erkeklik namusunu değerler, zar ederler. Hiç birinizin başına gelmeyin istemeyen zattınız gelir. Olaram birinin çağası, olaram birinin oğlu, atası, düşüyanın mı? Gayrat edin, şu haramzadılara karşı dava etsin bize ayağa alalım, mehriban vatandaşlar. Birleşelim, ayağa alalım. Birleşelim, ayağa alalım, mehriban vatandaşlar. Yeter uzo, yeter uzo, çekin de adımız, yeter uzo. Halkın ayağa almağı sebep gerek, başka sebep gerek gel bize. Neçe yetki vermeli biz? Neçe kıyınlar, cefalılar bize karışıyor. Görün ha, görün. Dünya var yani, Türkmenistan var yani. Dünyadan hamala svязını yitiren yalan Türkmenistan devleti. Oğlum haramzada atalı oğlu oturan düşün. İki tane haramzada yurdu kelleri. Oğla tam. Kakası bir kançito. Bir gayret haramzada. Şu zatları, şuları ayırmasak bolanok. Doğuncuklarım, gul bolup yaşap ber. Adam spisikta adamız sanımız yok. Neydi kösönüp berse o yurttaşına görün ha o. Sizin için çıkıp böyle şul olanlar o Alişer Abdullah ayalı görülü yatı bilen o giycelerini çağası da görün iyi içerin derler şolar. Bu kurdonu çürüm geçen derler olarım. Siz için çıktı Alişer'e bir pul verdi mi? Çıktı gurledi. Böyle ayırda pul için etse bileyen mi? Belki kâvar opozisyonerler var. Olar bir grant için ediyorlar. Alişer'e bir adam şu vakti için men sana pul verdim çıkış eden için deyip aydıp bilir mi? Hiç kim aydıp bilmez. Abdullah da şolar yalar. O Abdullah'ın giden problemi neyli kınçılıklar başka anlatıyorlar. Şu onları nitaran okmu? Türkiye'de yaşap gören iyileştirmesi sesleniyen mehriban adamlar. Oların birinin çağaları gayrat edin davaysi temmemiz bir rağın hem diye moş temmemiz protest edelim bir grun aydıp yürüyte. Sen anarda etsen min derdesin. Давайте ağam hemmemiz men diga men etmeler onu senim etmeler hemmemiz etmeler ağam şunu. Неужели Alişer'i gowarın lokmay Abdullah'ını gowarın lokmay hiç gownunuz yokmuş olarda. Bir yüreğinizin ne diketçiyek şu zatlar onların tutullarını da eden hiç bir vicdanınız yüreğiniz cinkeden okmay mehriban adamlar. Ha? Cinkeden okmay yüreğiniz. O derece vicdansız zorluk mu bize? Hani bizim Müslümançılığımız? Hani bizim Müslümançılığımız? Hani bizim adamçılığımız? Müslüman adam vicdanlı adam. Müslüman adam rehindarlı adam. Elde biz biri Türkiye'de şol neme var ha, neme haysi göçüdarı da şon tutulayan yerinin adı, şon aydın sana adamlar, Ankara'da. Men videoda koyuptum bir mutlaka görün. Şutayda dinleyen vatandaşlar, şutayda şolun aydın rahatları var. Гражданин Туркменистана, проживающий в Турции, объявляю голодовку как знак протеста против несправедливого задержания меня
и в попытке отправить меня в Туркменистан, где меня ожидает мучительная смерть в Туркменистане. Я отказываюсь от какой-либо пищи и воды, пока моя ситуация не разрешится справедливым образом. Я надеюсь, что власти Турции рассмотрят мой вопрос и справедливо рассмотрят мою ситуацию, так как при отправке в Туркменистан мне грозят пытки и смерть. Men Abdullah Urusov, Türkmenistan vatandaşı, Türkiye'de yaşayan, yani bir kanun töhmet atıp Ankara Akyurt gönderme merkezinde menşur. Men Türk hükümetinden menin işimi adaletli çözmeyi talep edýän. Men şöyle açlık Galadokka ilan edýän. Eğer de men Türkmenistan'a barsam, meni adaletsiz tut, meni bir kanun öldürür. Onun için men açlık ilan edýän. Ankara Akyurt dedi vatandaşlar. Ankara Akyurt Göç İdaresi. Geri gönderme. Merkez mi Akyurt? Video Ankara çektim. Video çektim. Türk diline video çektim. Şota girin, paylaşın, komentarı yazın, etiketleyen kim bar bolsa TikTok'ta da hatta gayrat edin, YouTube'da da koyacak inşallah. Davayçı Nurağa davay ağam protest edeli. Bize açlık grev edelim mi? Ne edeli ağam? Bolmasa bize mi açlık grev edeli? Online efir açıp New York'ta Times Square'da açlık grev etmeli mi? Ne etmeli ağam? Grev edeli mi? Başladı mı açlık grevi? Bilim edelim onu açlık grevine başlayalım vatandaşlar. Davay bilim edelim disküsünden. Türkiye'deki olanlar kardeşlerimiz yani naharimen aç tutu o Türkler kim bilir düğünden ver yemek yemiyorlar belki. O zaman biz de başlayalım açlık grevine. Herkes yapalım hatta. Yani vatandaşlar yapalım. Uçkun niyara iskra. Artık herkes yapalım. Yani bunu burada edelim vatandaşlar. Bu başka türlü olmayacak yani. O zaman biz de açlık grevine başlayalım. Yani Türkiye'deki yani en sonunda hani açlıktan şu tayda 6 gün 7 gün bir hafta doklamız guğrap ölecek olup yatsak beğenin hükümetleri o tayik beyler çıkıştırırlar. Abladım oğlum. Etmeler efsane bırak bunların vicdanlarına kalsın yani. Bırak Avrupa'nın, Amerika'nın, Türkiye'nin vicdanlarına kalsın yani o zaman. O zaman açlık grevi ilan edelim arkadaşlar. Hep beraber biz de. Arkadaşlara bu şekilde biz de destek olalım. Madem böyle bunlar bırakmayacaklar belli ki. Zaten Alişer'in yarın kimlik evrağı da süresi bitiyormuş. O da çok manidar yani. Şimdi tam evrağının bitmesi üzerine 3 gün kala yakalanması. Yani ne yapmaya çalışıyorlarsa suçlu, bak onların başına gelebilecek her şeyden suçlu Türkiye hükümeti sorumludur. Bak o Erdoğan hükümeti tek adam rejimi sorumludur. Yani bunu sağa aması maması yok. Sonuçta onlar senin elinde. Senin elindeki vatandaş. Sen onlar açlık grev yaptıysa da ölürse de her şeyinden de sorumlu olan Erdoğan'dır. Bitti. Erdoğan yapıyor bunu. Başka kimse yapmıyor. Çünkü bunu nereden diyorum ben? Bak 25 kişi ben İstanbul'da 25'lik listeyi bizim avukat gidip İstanbul Valiliğinden soruyor. Diyor ki bu hayırdır ya diyor Türkmenlere karşı kendi ülkesi için savaşanlara karşı niye bu kadar böyle uygulanıyor bunu göndermek gibi böyle. Avukat soruyor. O da çözebileceğimiz Nur ağa, Dongyang sen ağam, Dongyang. Sesin gelen ok. Nur ağa. Eşteyen mi Nur ağa? be. Sere de ağam. Eşteyen mi? Men ağam. Suat neyli Suat normal. Bir açayın. Şu an kovi. Ay yine Dongyang. Suat kovu mu? Olmasa men açayın. Şu an kovi. Olmasa men açayın efiri. Brother men Wi-Fi'm da burada atmam ka bir mut gör.
Yok. Deme telefonumun internetine geçtim. Şu at normal mı? Şu at normal mı geliyor? Ataka var vatandaşlar. Yanam şoň üçin yapıldı da. Yanam şoň üçin yapıldı da. Ataka var. Bak bu İstanbul valisinden bizim avukat sorduğunda bu 25 kişilik liste var. Listenin başında da benim ismim yazıyor. Nur Muhammed Annayev ve diğerleri diye yazıyor. Bak o liste de var bende. Bak çantamda var, gösterebilirim. Bunu diyor nereden çıkarıyorlar bunu diyor Türkmenistanlılara karşı böyle. Bu diyor vali diyor bak İstanbul valisi, vali mi vali yardımcısı mı artık o diyor. Diyor ki bu diyor çok yüksekten yukarıdan gelen bir şey diyor ve bizim buna diyor bir şey yapamayız diyor. Bunu çözmek istiyorsan diyor ya Süleyman Soylu'ya çıkacaksın ya da Erdoğan'a diyor. Bak bu ikisine çıkacaksın diyor. Yani Süleyman Soylu'yla Erdoğan 25 kişilik listenin yakalanıp Türkmenistan'a deport edilmesi, geri gönderilmesi diye karar çıkartıyorlar. Demek istediğim bu işin asıl sorumlusu İçişleri Bakanı, o zaten hiç kimse böyle pitikleten peşka Erdoğan'dır yani. Bak Türkmenlere karşı uygulanan şeyin sorumlusu gene de Erdoğan. Yani Erdoğan bilmiyor mu kardeşim ya? Biliyor, her şeyi biliyor. Yani karşı tarafa yaptırım uygulamak için mi yapıyor? Ya Güney Kıbrıs sorunun da varsa ya da adatlığa çıkıptır merkeze A diye turuna getiriyor kurban ol şu at. Bu Kazakistan'la, bu Özbekistan'la. Bir de belli ki bu hoşuna gitmiyor Erdoğan'ın. Belli ki bu onun hoşuna gitmiyor. Gitmeyince onu cezalandırmak için bizim aktivistleri kullanıyor. Alçaklar. Alçaklar. Bu kadar da alçaksınız yani. Gerçekten alçaksınız. Ya bu arkadaşlar sizinle uğraşmıyor ki. Bak sizi bunları mecbur söylemeye mecbur bırakıyorsunuz sonra. Biz de böyle konuşmak istemeyiz ama mecbur konuşuyoruz size karşı. Çünkü biz de arkadaşlarımızı seviyoruz yani. Ya savaş başladığı zaman diyor, savaşın diyor kazanan olmaz diyor. Herkes kaybeder diyor. Bu böyledir yani. Başlatıyorsunuz bir şeyleri durup dururken. Ya bugüne bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bak Erdoğan'ın bugüne bugün bir tane despot yönetim Türkmenbaşı'ya, Gurbanguli'ye, Türkmenistan'a bir şey dediği olmamıştır arkadaşlar. Despot yönetim Gurbanguli'ye karşı bir şey söylememiştir. O kadar zulüm yapmıştır. O kadar insanlık dışı uygulamaları yapmıştır. Ama bugüne bugün çıkıp ey İsrail, ey Amerika diyen Erdoğan Türkmenistan'a karşı bir tane lafı olmamıştır. Ya Kuzey Kıbrıs'ı sattı. Kendi Türklerinizi sattı. Gene konuşmadınız ya. Geliyorsunuz bizim aktivistleri yakalıyorsunuz. Yine alçaksınız ya. Ya ben anlamıyorum. O sizi satıyor. Siz geliyorsunuz ona karşı savaşanları yakalıyorsunuz. Alçaksınız ya. Bu kadar alçaksınız yani. Belden aşağı vuran alçaksınız siz. Ya gücün mü yetmiyor ya Türkmenistan'a bir demeye? Hükümetine. Diyemiyorsunuz değil mi? Kıçınız yemiyor değil mi? Vay be Gurbanguli'yi tebrik etmek lazım ya. Harbiden maşallahı var bu konuda yani. Erdoğan'ı bile ayağına dizine getirmiş yani. Erdoğan'ı bile dizine getirmiş. Vay maşallah. Gurbanguli'nin elini sıkmak lazım gerçekten bu konuda. Yani önüne gelene ey İsrail, ey Amerika diyen Erdoğan ne oldu? Pısırık bugünkü gün. Bırakamıyorsun değil mi? Bir şey diyemiyorsun ona karşı. Fakirler. Para düşkünü fakirler. Fakirsiniz lan. Türkiye'de adam akıllı bir tane memur yok ya. Hepiniz satılıksınız ya. Bir tane memurunuz yok ya. Avukatı da satılık, mahkemesi de satılık, savcısı da satılık. Hepiniz satılıksınız. Satılık fahişeden hiçbir farkınız yok. Bak ben bunları söylüyorum lan. Gel al Hollanda'dayım. Alıyorsan. Fahişesiniz siz. Bize dişiniz geçmiyor. Gidiyorsunuz Türkiye'de Alişehir'de Abdullah'da ne çağrışlar ettiler, ne davet ettiler. Gayratınız bağ olsa bize deyinsene. Bize edip bilen adamız var mı? Bize edip bilen mi burada? Yani. Kaldı ki onlar Türkiye'nin siyasetine karışmadılar bile ya. Bak burnunun üstünde, gözünün üstünde kaşın var demedi ya. Hiçbir şey demedi. Yani bırak diğer anormal bir çağrış da yapmadılar. Bir şeye katılmadılar da ne oldu? Yani sebep ne şimdi? Ha? Yani
Elle tutulur bir suçu yok çocukların ya. Elle tutulur bir suç yok yani ortada. Kaç tane suç isnat etmişler. Neyle günahlar üstüne yüklüyorlar dedin Talip? Bir giden bolar olsa. Bilem okşa birine jaytdy da şu Alişer'in ayalı diye suç zatları var dedi, prestüpleniya var dedi. Menim be Alişer näme etdi prestüpleniya bolar ýalak. Ol bilýän hiç gelip çağrışlar etmedi. Diňi kritika. Yani sadece G82 kod. G82 artık ne kod ne demekse. Yani büyük ihtimalle Türkiye'nin milli güvenliğine zarar veriyor. Ya Türkiye'nin milli güvenliğine İstanbul'da 3 milyon kişi ayaklandı ya. Onlar verememiş de 2 tane aktivist mi veriyor ya? Saçmalamayın ya. Bu kadar saçma şeyler uydurmayın ya. Ya 3 milyon kişi İstanbul'da ayaklandı. Onlar güvenliğine sorun oluşturmadı da. Ekrem İmamoğlu'nu sen aldın içeri tıktın. Bunun üzerinden İstanbul karıştı, Ankara karıştı, her yer karıştı. Onlar milli güvenliğe sorun olmadı da 2 tane aktivist yani. Hadi ya, hadi canım oradan ya. At yalanı uydur artık inanırlarsa yani. Allah'ın belası. Bir bitmediniz oğlum ya. Bir ölmediniz. Erdoğan ölmeni istiyorum ya. Allah'ım inşallah en yakın zamanda canını alsın senin ya. Yemin ediyorum. Ölmeni diliyorum Erdoğan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan ölmeni diliyorum inşallah. O yanındaki satılık fahişelerinle beraber cezanızı almanızı istiyorum. İnşallah cehennemde de yanarsınız ya. Cehennem ateşiniz de bol olsun yani inşallah. İnşallah ahiretiniz de cehennem olsun yani. Zaten sizler cennete giderseniz ben sizinle beraber cennete gitmek istemem yani. Sizin gibi şerefsiz orospu çocukları, alçaklarla ben beraber oturmak istemem yani. Sizler cennete gidiyorsanız zaten ben hiç cehennemde yanmaya da razıyım yani. Bu kadar Nura, alçak şeref. Haydi давайте adamlar seyredin o. Abdullahov Alişer uzak gün efirde oturup her birine bilen gürleşip zar edip ýören oglanlar o bolar o. Birazjyk bir vicdanyňyz oýanan okmay bir bara bir zat edeliňe o. Давайте o birligimizi görkezeliňe o bir beýtmeňe. Давай ertir kim haýsy ýurtda bolsa ertir galadowka başlaly. Primoy efirde mene lişne ertir inşallah. Давай Nuraga ertir var mene köçede ýatjak şol olumlar çykýança. Ferjek adyaly portretim ýatacak. Allah şaýat erde ertir içine çıkmasalar vallahi billahi ertir men galadowka çykýan. Başlayan ertir galadowka başlayan. Bence de yapalım. Benim açlık ilan edeceğim. Bunların şeyine karşı bırak bunu Avrupa hükümeti de bilsin. Ben de artık hükümeti işin içine çekmeye çalışacağım bu şekilde. Yani Avrupa hükümeti de bilsin. Madem öyle ne oluyor, ne yapıyor, Erdoğan ne yapıyor, bu arkadaşlar ne oldu, niye böyle şey oluyor? Bir de sizden edecek ricam var arkadaşlar, Türkmenler bak sizden edecek ricam var. Nerede görürseniz Erdoğan'ı öven, Erdoğan'ı şey yapan videoların altına yazın. Erdoğan diktatördür. Defolun. Erdoğan diktatördür. İşte ne bileyim Türkmenistan'ın maşasıdır. Türkmenistan'ın köpeğidir. Yazın altına. Yazın. Her yere yazın. YouTube'larda, Twitter'larda, Instagram'larda, TikTok'larda nerede Erdoğan övücü videolar görürseniz altına bunun gibi şeylerden doldurun arkadaşlar. Madem bu kadar sizinle de uğraşacağız lan. Hadi bakalım sizinle de uğraşalım. Yeter artık ya anasını satayım. Yani şu bugün zaten desteğinizi görmedik de Türkmenistan halkı ortada. Milyona yakın insan senin ülkende. Bunun sorumlusu da Gurbanguly. Buna karşı bir gün bir tane laf etmedi. Bir çift lafın olmadı. Desteğini zaten görmedik de bir de köstek olmaya başladın. Ya artık seninle de savaşmak arz oldu yani. Orospu çocukları. Harbiden Erdoğan sen orospu çocuğusun ya. Senin bakanların da orospu çocuğu. Senin mahkemedeki o hakimlerin de savcıların da yani. Milli İstihbarat'ın da elemanlar. Hepiniz şerefsizler. Bak bunu söylüyorum lan. Gelin beni alın lan madem gücünüz yetiyorsa. Size karşı laf söylemeyeni alıp içeri tıkıyorsunuz ya. Bana da bunu söylemek farz oldu yani. Size karşı hiçbir şey karışmayan insanlarız ya. Biz kendi halimizde, kendi memleketimizle uğraşıyoruz. Niye bizimle uğraşıyorsunuz ya? Fahişeler. Para ver, götür orospuyu sik. Siz de aynısınız yani. Parayı verdiler size tabii Türkmenistan. Siz de onların düdüğünü çalıyorsunuz şimdi. Fahişe bir sürü. Muz Cumhuriyeti lan orası. Kabile devleti o. Mahkemede yok, takipte yok. Nuraga Ferhat şu wagt 850 tane adam otyr.
Anasını siktiğini. Halka urama şoňa jaň edin. İngilizce bir tanşygy bar bolsa, ýani oturumda jaň edin, aýdyň şo taýda biziň aktivistlerimiz tutuldy diýin. Abdullah Rus bilen Alisher Sahat. Human Rights Watch var. Cenevada var. New York'ta jaň edip bilmediňiz Cenevada ka jaň edin. Şolara haýyş edin. Aýdyň. Bizine nerede diýip biziň aktivistlerimiz tutuldy. Birleşen Milletler Guramasyna jaň edin. Davaýçy uje bir herekete geçelim. Yeter uje o, yeter. Farhady öldürdülermi, diýirmi, habar yok. Beýleki oğlanlar var. Halamasam olaram näme bolsa da watan üçin daýran adamlar içinde bar halamaýanym. Ýöne o diýmek däller ki, olaram öldürmeli, izah etmeli ýa-da adalatly şekilde Türkmenistanyň içinde saklanyp otyrlar. Abdullah bilen Alisher näme garaşýany belli däller Türkmenistanda. Siz özüňiz gowy bilýärsiňiz, bu rejimiň näme edip bilýänini özüňiz gowy bilýäňiz. Hökümet, halky bilen hökümetdir. Biz istesek hökümeti bir güne çalışyp biler. Biz hökümet bizi işleýär, biz olary işleýämiz ok. Hökümet biziň interesimizi öňe çykarmaly. Düşünýäňizmi? Biz näme istesek şonu etmeli. O ýöne olar öz isleýän edip otyrlar. Gyýyny getirdi. O oğluny goýdy, gyýyny getirdi, ertir akdyny getirer. Näme o Türkmenistan olaryň mellegimi? Näme üçin biz şu zatlara ýol berýäs? Dawaýçy ayaga alalyň mehriban vatandaşlar. Yetmedimi çeken cepamız? Çeken kıyınçılıklarımız. Alisher'in ayalı 2 gün ömer yatan ok. Inakaramayan oklar, köfenip böyürler şollar. Men pastayanla habarlaşyan, zat etdiyen. Dawaýçy de hemme gelsinler diye, goşulsunlar diye, goşulun diye bir zattır edin diye. Beýleki aktivistlerim, näme üçin kısaça beýlekiler efir açan ok, zat eden ok Nuraga. Başka wagtda efir açýarlar, zat etýärler. He? Bravo. Näme üçin eden ok Nuraga? Bilem ok, näme üçin eden oklar distribütöründe. Kim azatları açan ok mu içil efir? Yok, azat hayp. Bayfam açan ok. Kakımrat Hıdyrfa başka wagt açýar, zat etýär. Hiç bir aklını ne? Sahatov ve Abdullah näme olary priznavat eden oklar, näme düşünemok. Projebi lewaply diýip öz lewaplylar dämi ol Alisher. Olar lewap topor zat diýip özüň bilýän olar. Gowurýarlar ilişlerini. Bu görsünler o ziýany yok. Näme üçin açan oklar efir eden oklar? Hatta maňa Açsınlar da. bak dawy açyp oturup näme diýipdirler, ay bu lewaplylara garşy, näme garşy, Alisher'e garşy görüşip oturan. Biz şu wagt seredip oturýar bolin. Hani niýetesiz o? Niýetesiz? Görüp oturanlar Öyle ora utanmalar mı? oturanlar, Açın agitasyon. efir oturunlar. Bize gerek geredin ol. Her birimiziň esasy maksat Agitasyon, dämi? garap Görýär kapan. bilýän efirleri. Açyň ha, edin bir zatlar o. Näme hökman çyýyp aýtdyryp etmelimi? Heh. Her kimim jaňam etýär, pulum ýygnaýar, ol başka efir için. Adamları da edin. Çağrışlar edin. Dawaýçy uje näme ho? Boljak zat bolandan soňra näme ertir soň alyp giderler? Ay bolýa. Ay eýle beýle zat diýip oturarsyňyz ha. Edin ay efirler edin ho. Näme üçin edemiz ok ha? Hakykatdan hem kim halk üçin, watan üçin görüşýär, şu günlerde bir bolýanlar. Şonu ýatdan çykarmaň. Bilýän meni şu wagt haýan dersiň aýtýan söz üçin ýöne aýtýan sözüm ýüregiňde çink edip urýandyr wara. Çünki ajy sözler hakikat ajy bolsa gerek. Men aga bir düşünüyorum, o eke var, para. Bir efir atacak ha, yarış yadılar o var, yarış yadılar. İyi de galyan yanak bolup. Senin gepini edip, seni tankid edip, zahir edip şu wagtda ne? Meydan şu wagt. Edin o, açık efir edin, näme? Alisher näme? Adam dämi ya, näme? Üstesine öde. Hani biz Türkiye'de bizine bir tankid edip bilem yok, biz bir saat çağırış edip bilem yok, men kanundan çıkıp bilem yok, diyadınız var, seron yığınadan ha demek, dımı oturmak netice değerleken. Yığınacak olsa yığına yani ken seronu. Hani diyadınız da şonu biz Türkiye'de biz neyme biz açın sidem açın. Dur Sultan Taganova ne için açan ok efir? Ne için açan ok? Sığınma da sen nayn o. Sen allık sığınma, sen sığınma başvuruda değilsen, sığınman için ne getiriyorsun? Sığınman hakkını ver. Ne için açan ok? Bunlar için yanında duran ok. Sana bir çek oraya. Sığınmada. İşleme için gelmedin sen. Ekonomik business değilsen. Siyasi. Ne için eden ok bun kun? Görüşen ok. Türkmenistan'a gidecek oraya diye eşittim bilem o.
Görürüz de wagt sagaly Görürse onun vakti gelende görürüz. Vardır demek ki dımmağının bir sebebi. Onun vakti görködür. Bilingem yurdun içinden en zattan havarımız var. Kuşuşta havarımız var yurdun içinden. Bile de gelip duru havarlar, malumatlar. Size markayın oğlum. Bilmeyen yalak gezip görünür. Bilmeyen adamı kendir. Yani vakti gelende aydarsın o zatları. Yani şu vakti belli edip koyun önünüze da kellerinizde. Hayran kalayım oğlum. Bu derece o adamlar yani düğüne çenlere gara propaganda edip geldiniz. O ne edip geldiniz? Ay levaplılar sığdıran ok diyecek olup gördünüz. Avo. İnnem gelyanızın ha öz evinleşimiz tutuluyor. O ne alakalı levaplısı marlısı. Çık da görüş in olmanla. Şong için görüş. Ona meden oklar. Gelip para ayaktan asılışıp yük oluşup kaytam. Beter. Aleykümselam. Karaleva, sen blog edeyin ne? Kapatıyor bunun için. Ertir ondan Galadovka başlaya inşallah. Erde Ertir için olunur çıkmasa meselesi de yani inşallah Ertir men Galadovka başlayan. 100% aytyan. Özümüm New York'ta etçek inşallah. Hökman inşallah Ertir Galadovka başlamalı. Başka çaresi yok. Görülün hani näme bolar? Näme boldy ka? O zatda. Näme şoň ady? Sizin goldagyny görelin. Namart mısınız ya namart dämi? Sizin üçün çıkıp ama gelip Abdullah iyice çeke adamı tutma. Abdullah'ın başına bir zat gelende eğerde yartı yolla koyuyam ortama demek siz namart bolýaňyz. Näme Abdullah adam dämi? Ha, gorkup çıkıp gürlemeyene gorkuyan da Abdullah çıkıp sizin derinde gürleye. Näme izinde durаңdyk, ha? Daşy bir yana durup bilen o köpüňiz da. Näme utonsuz adamlar o siz? Utanаңdyk mı o adamlar? Alişer bilen Abdullah da näme üçin olar da ütköşkü adam diýen o. Diňe sizin problemalaryňyzy ýurdun içindäki. Yurdun içinde kem problemalar ettiler, aýtdylar ýönesiz hiç gerek olar arkasında durаңdyk da baýçy. Başlaryň näme üçin başlaňdyk? Ertir men Galadovka edýän ýerden içinde ýerde Alişer bilen Abdullah çykmasa, wallahi Ertir esasdan nurum. Senem başlayan da Ertir Galadovka. Menem başlayan, menem Ertir bilelikde Galadovka başlaýar vatandaşlar goý daşary urt Ýewropa hökümetleri Amerika tam goşulsa goşulur goşulmasa da ölüp gidäýärliň laý vatandaşlar ýaşap näme ýa sagam eger şoň üçin ölýän bolsak 40 men bir zady bilýän 40 gün öçen näraşy da bilýär eken adam iýmen diňe suçsa 40 gün öçen ýaşap bilýän eken ziyan yok yani göz görtülü insanın şu yatağımda şu tayda o doğduğumuz bu pakka edip insanın şey edip ölüp giderse ama ziyan yok yani bu fahişeler köpürüktür yani son zamanlarda siyasi küntüler siyasi celepler para veriyor mu anlaşıyorlar yukarıdakiler ortada olan halka oluyor zaten hep ya bırak o zaman duyarsız olmayalım. Hep beraber madem arkadaşlar açlık ilan etmişler, Galadovka ilan etmişler, biz de yapalım o zaman. Hadi hep beraber yapalım hatta arkadaşlar. Başka da katılanlar varsa eyvallah. Artık yeter ya. Ölürsek de ahiretten artık. Yani ben zaten bu şekilde ölürsek şehit olacağımızı düşünüyorum. Yani bu şekilde ölüm varsa. Madem öyle o zaman şehitler de ölmezmiş biliyorsunuz. Yani şehitlere öldü demeyin diye Kur'an'da da geçer çok şehitlere öldü diýmen olar diye olur ölün ok diye. Şoň üçin vatandaşlar madem öyle bu iş serioznu. Artık bu yolla kaybedecek elemanımız, arkadaşımız, dostumuz yok yani bizim. Bizim kaybedecek zaten mezarlıklar doldurdular. Türkmenlerden dolu. Haytını görsem. Şoň üçin rastak şeyle onunla vatandaşlar bilem onu bilelikde devam eder ýolu. Ertire çeni görmeýän bolsalar. Ya bular birden sahte suçlar isnad edip hapse tıkacak bolýarlarmy? Gara mikrofon yapacak bolýarlar şolaryň.
Şoların mikrofonlarını yapacak bolýarlar. Yani konuşmasınlar diye. Bak, konuşmak ne kadar önemliymiş görüyor musunuz? Bak, konuşmak ne kadar önemliymiş. Bunun önemini anladınız mı şimdi arkadaşlar? Konuşmak o kadar önemli ki bunlar bu şekilde saldırıyorlar. Konuşmak da konuşmaktan da konuşmaya fark da var yani. Başka da bir sürü konuşanlar var ama görüyorsunuz mu olur o kendi degen oklar. Bak, bu arkadaşlar demek ki hakkını veriyormuş konuşmanın, efirlerin, yayınların. Madem öyle, garaşalı erti reçenli vatandaşlar. Eğer on yal olsa, İngolmanlı Galadov'u ilan edelim. Koyunu Bäärniň hökümetin, Türkiýanyň hökümetine de hemmesin goş olyň bilen. Yani Gallanjy hökümetin, Amerikasam hemmesinem goş olyň. Başka da bağ bolsa goşuljaklar. Bir gaty minnetdar bolar. Ve bu ortada bütün sosyal medyada Türkiye Erdoğan'a karşı aşağılarına, videolarına yorum yazın. Türkmenistan'ın köpeği, Türkmenistan'ın oyuncağı, Türkmenistan'ın maşası yazın arkadaşlar, yazın. Bırak bunların var ya alçaklarını biz göstere göstere gidelim. Gideceksek de madem. Yeter ya anasını satayım. Biz sizinle uğraşmıyoruz. Siz bizimle niye uğraşıyorsunuz ya? Biz sizinle derdimiz bile yok ki. Türkiye'nin siyasetini bugün konuşmadık ki hiç. Bize ne ya Türkiye'nin sorunlarından, siyasetinden. Ama siz bizimle niye uğraşıyorsunuz? Lan siyasi sığınmaya başvuran insanı niye içeri tıkıyorsun? Hayırdır yani? Senin siyasetine burnunu sokmamış, senin siyasetine bir şey dememiş. Niye onları içeri tıkıyorsun? Belli ki içeriden sipariş var. Fahişe. Para geldi değil mi? Aç köpekler. Kaç milyon dolar aldınız ya? 1 milyon mu? 2 milyon mu? Farhat'ı kaç milyon dolara sattınız? Ya da kaç 100.000 dolara sattınız? Fahişeler. Harbiden fahişesiniz. Bak, villalarda, lüks villalarda yaşıyor olabilirsiniz ama fahişesiniz. Ben size söyleyeyim. Zengin fahişe. Zengin fahişe olduğunuz için Türkmenistan'ın emirlerini birebir yerine getiriyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. Birebir aynen olduğu gibi yapıyorsunuz. Paranın köpekleri. Paranın köpekleri yani. Fahişeler işte. Olabilir yani. Son model Mercedes de biniyor olabilirsiniz ama fahişesiniz. Ben size söyleyeyim. Kravat da takıyor olabilirsiniz. Takım elbise de giyiyor olabilirsiniz ama fahişesiniz. Kravat tasmadır. Kravat o Erdoğan'ın tasması zaten sizin boyunuzdaki kravat. İstediğini çekiyor zaten. Alçaksınız ya. Haysiyetsiz, namussuz. Ulan bir bakan olur. Ne bileyim Milli İstihbarat'ta çalışırsın. Biraz onurunuz olsun be. Biraz onurlu olun ya. Onurunuz olsun ya. Bu kadar da böyle her dediğine eyvallah demeyin ya. Sizlerden yana VPN'leriniz bloklanıyormuş. Oturun zaten VPN Allah'tan gelen nimettir dinde. Oturun, tamam mı? VPN'e de razısınız zaten belli yani. VPN'le internete girmeye bile razısınız. Ya biz niye VPN'le kullanmak zorundayız? Niye Özbekistan, niye Kazakistan YouTube'a, TikTok'a istediği gibi girebiliyordu? Biz niye giremiyoruz demeyin. Ya bu VPN'ler kapanıyor kardeşim, siz giriyorsunuz bir şey diyorsunuz deyin, tamam mı? Koyun kafalılar, koyun kafalılar, koyun beyinleri. VPN de Allah'tan gelen nimettir deyin, tam aksine. Allah'tan VPN diye bir şey var da onu kullanaraktan giriyorsunuz. Ya zaten olmasa hiç itiraz etmeyeceksiniz yani. Anlasın, 2 tane orospu çocuğu, atalı oğul geliyor, ülkeyi üstünü altını karıştırıyor. Bir sürü cinayet yapıyorlar, monopol yapıyorlar. Bütün her şey onların kontrolünde. Bütün ticaret, biznes, bütün 5 vilayeti paylaştılar arkadaşlar. 5 vilayeti Türkmenistan atalı oğul yeğenler paylaştılar. Onun gelirleri cebe giriyor, cebe, devlete değil. Cebe giriyor, cebe. Hala da susuyorsunuz ya, hala da susuyorsunuz. Ne diyeyim daha yani, daha ne diyeyim yani. Milyar dolarlar çalınıyor, milyon değil, milyonu geçtik zaten. Milyar dolarlar çalınıyor, siz hala da susuyorsunuz. 300 dolara, 500 dolara, affedersin 700 dolara onun bunun kıçını götünü süpürüyorsunuz ama gene susuyorsunuz. Gene susuyorsunuz. Yani sürgün gibi çalışıyorsunuz, sürgünde gibi. 3 yıldan 3 yıla belki evinize gidip geliyorsunuz ama hala da susuyorsunuz, hala da savaşmıyorsunuz. Zaten
ister ezan dinlet, ister çan dinlet diyor ya, eğer celladına aşıksa bir millet hiçbir şey fayda etmez. Ona hiçbir şey. Ne talip kurtarır sizi, ne ben kurtarırım sizi. Siz zaten ancak sürüne sürüne en sonunda ya Kılyos'ta ölürsünüz ya bir başka bir yerde. Ama Türkmenistan'a yetmeyen kadar. Türkmenistan'a kavuşamazsınız bile. Yani bu şekilde bu koyun kafa düşünceyle ölür gidersiniz zaten. Hastalanırsınız, bir şey olur. Ay Allah'tandır dersiniz. O min ederler, tamam bitti yani. Bu kadar. Hayatınız bu zaten. Çalışıyorsunuz köle gibi. Sonra da yaşınız daha 50'ye gelmeden bir tane hastalık buluyor sizi. Çünkü ağır şartlarda köle gibi çalışıyorsunuz. Sizin ne sigortanız var, ne bir şeyiniz var, ne insan gibi değeriniz var. Sonra da ölüp gidiyorsunuz. Bitti. Allah'tandır o da. Ha, yapma ya. O Allah'tan değil kardeşim. O sizin salaklığınızdan. Sesiniz çıkarmayanlığımızdan o. Tamam mı? Herkes doğruya doğru, eğriye eğri. Biz sesimiz çıkarmadığımız için ölüyoruz. Anladınız mı? Sesimiz çıkarmadığımız için, her şeye razı olduğumuz için 50 yaşamadan ölüp gidiyoruz. Bak 50. 50 dediğin orta yaş bile değil yani, o kadar. Bak gel Avrupa'ya, 80-90 yaşındalar. Hala bisiklet kullanıyorlar. Spora gidiyorlar. 80-90 yaşındalar. Siz 50 yaşındasınız, 70 gibi gözüküyorsunuz. 30 yaşına geliyorsunuz, 50 gibi gözüküyorsunuz. Ya. Çağlaňyzyň geleceğini uğurladılar. Çağlaňyzyň geleceğini uğurladılar. Sizin giçkilik arzuwsuz ýaşap bersiňiz, arzuwsuz. Arzuwuňyzy uğurladylar. Gür ne halasallar sizi. Arzuwuňyz ýok. Kiçijek çağalar diýe ularsak Türkiýe çektiris diýe. Arzuwlara sire çağlaň arzuwuna. Şonu da oturup dursunuz, sesinizi çıkarma, ne görüşýäňiz, ne daat etýäňiz. Menin efirlere çıkmam isliya diýmek. Gurbanguly Berdimuhammediň özü isliya diýmek. Menin maşgalama, menin doğan garnaşlarıma, menin dostlarıma değdiğin şo. Yani men yine çıkarkan yaşına. Muňa düşünmek gerek mi yani? 2 koşmak 2 dengdir 4. Şunu bilibem. Değdiler az naçit. Menin çıkmamı islemeyen adamlar. Gidin de Gurbangulydan soraňa eýten ejen amana degýän maýynly ýaňmurşly bolan çekilip gara gitdi bolyn. Oňa näme üçin degýän diýip bilmeýän bolsaňyz inetede. Düşündiňiz? Men ýene ekranlarda. Öläýän öl bilýän bolsaňyz. Tamam. İzinde bir surat çökşeni goýsaň, gowurýarlar şu suraty goýsaň. Äger uğur deýinne. Surat. Yedeledip koýarsyn, näme ony? Hükman koyuyoruz. Ha ol neme mi? Gurbangulyň nemesi mi? Uğraşsana daş ol bak. Stringli duran Gurbangulynyň. Karaleva meniň prezidentime degme men prezidentime diýip seňem suratyň geldi maňa. Karaleva. Ine Karaleva sen şu. Ine. Karaleva. Ine. Bulam iki Türk devleti, iki diktatör. Bak. Gurbanguly ile Erdoğan. Anlaşıyorlar ya bu iki sultan, iki padişahımız, âli hazretlerimiz. Nuri. Kendi aralarında. Uğrattım Telegram'dan ağam. Etsene. Gayrat etti koysana şu çordu var ha. Kançitany. Şeýtmen olsa da var ha. Şeýle gowul ýaşaýtdyň var ha. Haramzadalar. Gow etmeli şeý dip etdiň ha. Janyňyz ýansynna kançitalar. Ölü bilýän bolsaňyz var ha. Ertire çıkaýyn inşallah. Vatandaşlar wallahi inşallah ertire çene ýerde çıkmasa ertir galadowka başlanýa. Telewiziýada geler öldür ılgak gelýärler var ha. Öldür ılgak gelýärler ananyň. Telewiziýaňam hemmesine öldür gelýär. Amerikada galadowka bir widetdi Türkmenistanyň iki tane adamlary. Sizin iň gorkýan dadyňyz bilýän men şu zady. İnşallah ertire çıkaýyn. Biz eýindeşlerimizi satmaýas. Alişer'e men aýtdym. Alişer diýdim, Abdullah, menim sizi bilendirin diýdim. Size bir zat edilse menim şu zadyň içindendirin.
Aýtdanlar ne soňa çyny sözümiň ýerine durýanlar. Diýenem elimden gelýär, pulum jemläp otyryn, gereklere jaňam edip otyryn, hemme zat edip otyryn. Men eňdeşlerimi ýaňylyk goýmaryn. Biz dawa arkadaşlarymyzy satmaýyz anasyny sataýyn. Maray. Yankı meni firme gelip Karaleva var. Men arkadağıma değmen diyen. İna şu gıyt şu. İna. Ben sport продолжать в том же духе, брат, так, videoda çekip durva. İnha şey. Eğilip yaşayanlardan ne ağam? Eğilip bara öğrentir, eğilip yaşa. Oo, ina. Eğilip yaşayanlar doğancıklarım. Görün ne kim eğilip yaşap verenlere, üfverin şulara. Şuların bar yerine gitmeyin, şular nerede şular yalanlar, nerede oturuyan varsa oturmayın şuların yanına. Yani. Tanan şuları. Koy şu suradan, koy otursun nam. Oğdan olyar izindeki surat. Yani madem neme siz görýän bolan ağrıňyza çydataňyz, müňeli ýaşaň edýäňizde bilim bolýar, ağrıňyza çydataňyz müňeli ýaşaň. Ya neme döwler ya araba döwler ya tyr döwler, birat döwler aýrywyç. Döwler ta näme bolýan bolsa. Paja bir de mene doğru maýdaýynmy? Alişer bilen Abdullah şu wagt erkekçe men şolar kıskanıyorum açıkçası. Şu wagt kıskanmaya başladım abi. Onlar şimdi böyle artık gerçekten içerik girip daat edip şular yarak eline naruşluk ben elime da naruşluk takılan vakti ayrı bir mutlu hissediyorum açıkçası. Yani naruşluk takyalara yemin ediyorum seviniyorum tam aksine ya. Seviniyorum yani. Hapse mi tıkıyoruz? Tık kardeşim ya. Hiç sıkıntı yok. Ben zaten deportasyonu tutulumdan sonra çıkarımın mevkir aslında. Bana bu vız gelir ya. Vız gelir vız gider yani. Hiç sizin o Alişer bilen Abdullah da öyledir eminim. Bak hiç umurunda bile değildir. Siz onu almışsınız, tıkmışsınız. Tamam gerisinde çocukları var, hanımı var. Onları da anlıyoruz. Yani onlar da şimdi kalpleri yumuşaklar. Zaten ağırlık onlara düşüyor. Yani bizim ya şu an benim yanımda şu an maşkalan bolon için zaten kâvarda atları da bıralacak saklayan ödüm de has biter atlara metçe olur oluyor. Maşkalama sağ olsun. Men kâvat olur halat ettim Türkmenistan'a nipçaklayan kâvat olur meni halat edenler kâvarda atlardan. Yani hani Öpa çopanın maşkalasını dağıttılar da talip sen onu o atlardan havarın bağım yok bilemok. Başta şu yola çıkan bir oğlanın maşkalasını dağıttılar. Onun ayağına video çektirdiler. Onun gayına video çektirdiler de vara ağlap durun edip maşkalasını dağıttılar oğlun. Doğanın namartlar dedim ödünü deyip bilmese ayağına unsuna deyeler may deyip men çıktım aşağıdan. Vay. Şun yalak bir gayrat bolsa han menkinem pıtıra diýanoda görölle dip çıktım ha. Hudaýba. Unu Hudaýa şükür meniň gahrymanym, meniň aýalym, meniň gelinim pastaýan ýanymda durdy, sag bolsun. Awa nälerler var, olam öz ärini itireti gelen okdur. Ýöne bu meniň uşu durmuşum. Bu meniň uşu ideologiýam. Meniň esasy maksady minnetli Gurbangul Berdimухамедовлардан dynyp ýurdy. Normalny bir parlament respublika geçirip her kim arkayın erkin adalatly ýaşamany gazanmak. Menem belki siz ýalak boşulmazdım şu pandemiýede bir insan kudamja boldy daray oňa çenden bir giden zat ýaşadym men. Ýöne pandemiýede alagada ýapdy da ýollar bolun. Maňa 1 ýyl fatura kesdiler maňa. Yani men bilen birlikde başgalara. Onuň men elimdäki ulonja adam, men erkek adam. Men maşkalam üçin görüşmäge de ölmäge de taýýar adam. Şonu bilen hökümetem şolara diýip bilmediler. Degen bolsadylar. Men tek bular Türkiýede kämen gitjek boldum Türkmenistana. Men geçen ýyl 2024-nji ýylyň başynda watandaşlar men gol çekdim. Şu Gallanjadan ýyzyma gitmeň kagyzyna gol çekdim watandaşlar. Meni ýyzyma Polşaýa ýerjek bolanlar ýaryňa düşýärmi Amsterdamda damyň merkezine video açıp TikTok açıp kıyırıp video çekip şu an men gol çekilgenen şu an ýyzyma gitmek üçin. Yani suudun aşak suudun çıkaran reşeniyetini yokork suudu advokatım
apelyatsiya etdi danim dudurdu danim şey edip kaldım yani. Edilmedik bolsa gidýärdim. Gol çekdim de berdim men geçekdik. Bu näme üçin aýdýan watandaşlar? Siz pikir edýänsiňiz da nur gelmez, nur diňe şo taýdan oturur, gürler. Her zadyň bir limiti bar da, şo limitden geçýäňä. Ondan soň özümem bilemok nämelik boljagyny. Özümem bilemok. Diňe ýaşap göräýmezek. Menem bilemok. Ya men alarsınız ya men siz alar ikimizden bir zat bolur yani. Ya ortalykda gan nükülür ýurdun içinde bir zat bolur yani. Ýöne gowluk bolmaz, düşnükli zat. Gowluk bolmaz. Hökümete de gowluk bolmaz. Bulara göni puda da yetişmeýärler. Puda da yetişmeýärler şu halkyň eline galtalar. Underground 6 kino ýönerik çıkan o watandaşlar. Şo iň soňunda kinoň soňunda Murat mı şo näme Türkmenistanyň prezidenti. Şo kino Türkistanlyk geçýär o. Halkyň eline berýärler diňe. Öldüren oklaram, atan oklaram. Halkyň eline bersen halkyň özi tütmüýde diýen soňunda. Gurban ulam serdaram şoň üçin ahranalarını köpeldik. Gelmäkä ýollar ýapyşdyryp. Şu gurban ula ýüregi wagry bilen hyzmat edýän haramzadalar, organ bol, polisiýa bol, ýöneköý watandaş bol. Sizler halk düşmanlarsınız, men size aýdaýyn. Sizler halk düşmanlarsınız. Ýüregi bilen şoňa hyzmat edýän polisiýa bol, milli howpsuzlyk bol. Sizler Allah belaňyzy bersin. Wara men bela okuyorum burada. Allah sizin belaňyzy bersin inşallah. İnşallah çağalaňyzdan görün wara. İnşallah. Çağalaňyzdan görün. Şudan halky şu ýagdaýa sokmaňyz üçin, şu haramlarda hyzmat edeniňiz üçin Allah can bela okuyan. Amin ýazalyň watandaşlar şu. Amin, amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Zulmetdiýän zalimler Allah belasyn ýanyna duranul zalimdir, olam zalimdir. Allah can zalimleri yer bilen ýegsan et Allah can inşallah. Zalimlere hyzmat etýänleriň hem Allah belasyny bersin. Kim zalimlere hyzmat edýän bolsa, öýünde nahar bişirýän bolsa, işigini dikýän bolsa Allah şolaryň belalaryny bersin. Hemmesi Allah can şu zalimlerin hemmesinin soňuny tiz wagtda ýetirýär Rabbim. Öz duzoklarını özlerini düşür inşallah. Siz plan yapýansınız. Короче, ertirony galadowka başlanýarmy inşallah. Planı vardır size karşı. Pikir etmeň. Biz görümiz yok İnşallah belki bilen. ertir galadowka başlanýar. Edelim vatandaşlar. Açlık ilan edelim. Açlığı edelim. Bütün her yerde videolar paylaşalım. Like basmaktan çekinmeyin. Bak herkes korkacak olsa o zaman bizim ne işimiz var? Korkmak yani belli bir derecede var ha. Şu ne mesleği edaysinler da deyip hareket etmeli yerimiz ba adamlar. Ne olsa bolsun lay diýmeli yerimiz ba. Borla şu bolyanny görelim lay näme bolyan olsa. Şu bela olsa bela hoşun belany görjek diýmeli insanyňda. Ýöne şu kyn ýoldan soň ana esasy näme şondan soň gelýändir. Eşretli durmuş, bagtly durmuş. Adalet, deňlik şondan soň gelýändir watandaşlar. Allah'ın gücünü alalyň ýüregimizde iman var. Tohum mara tohum dağı deşip çykýar şo tohum. Dağı deşip çykýar. Tohumla bolmasa. Daş nähili daş. Şonu ýaryp çykýar. Bolmajak zat ýok adamlar ýok. Hiç ýerde de bolmajak zat ýok. Kurban bu arada çok güzel olmuşsun, yakışıklı olmuşsun ya. Kurban Gülü verdim Muhammed'e. Kurbancan. Kurban Gülü diýär. Kurban Gülü yallaklara like basın diýip otyr. Yallaklar sizden basın oturup o. Eli bilen görüňizokmy näme priznavat ediňizokmy arkadaňyz o. Eli bilen görkezip otyra. Basın diýip buyruk berip otyr size. Oturursunuz çortlar. Yani. Kurban Gülü döşün gılından aylanayn Kurban Gülü. Koltuğu reksona görmedik. Koltuğu reksona görmedik. Ты кто, когда никто? Ты никто, когда ничем. Ты ничем, когда ты хуй плёт. Кто рано встает, тот первым нафиг идет. Гурбангулы Бердымухамедов. Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты.
Gurban bolup berdi Muhammed. Talip senki don ya birazcık. Ay men internet bırak pes ağam. Blokladım değil mi onu? Bu vakti arkadaşlar namet etmem ki yaşamanı hemme zatlı dölönsoň diye. Vaq şolar tapmam olmaýan men size garantiýa berýän. Dirnem tapmaýan oştuň efire gelip wallan edýänler bar. Şu şoň üçin ýüzüňiz açyň diýäsler şu wagt. Şu wagt hasa bilejek. Eter onu tapylarlar ony ýurdun içinde de spisek görýärler. Wala ýöne ýöleriniň habary ýok o zatlardan. Bilejek gülüşüp, bilejek ara içişip, bilejek çüýşe çakıştırıp dost cana olup görünür. Etilkun yüzüne durýan edik bolsa. Ýöle öýleriniň habary ýok tak o zatlardan. Taka bolsun diýany ýok. Olar çünkü hemmesi maddi dostluk da. Maddi dostluk maddiyat gutoronno gutorýandyr ýatdan çykarma. Dostluk bilen Padşadan sorapdyrlar. Näçe tane dostun var diýipdir. Taxtan düşümde belli bolar diýipdir. o zatlar o pul gutoran wagty gutorýar o zatlar. Ondan soň başlaýar hasap berişik başlaýar, satylşyk başlaýar, bir-biriniň ýüzüne duruşyk başlaýar. Ýöne şu halk watandaşlar siziň güýjüňize mätäç, siziň ýanymyzda durmagyňyza mätäç. Şol olanlaryň bir ýaly efir açýardylar, oturýardylar, sizler sag bolsun aýdýardyňyz, alkyş okuýardyňyz. Şol olanlar üçin eger birden ertirkun Türkmenistana gaýdylşyk bolsa, sinyal bir zat hereket kılan yöredilse, gayrat edin vatandaşlar. Gaýtmana wagt bolar hemmemize. Ömünlöne maydılar, duydurulur. Eger şolar ýaly bir näme giýilse de taýýar bolun. Men size aýdaýyn. Psihologiýaňyza hemme zady taýýar edin. Hemme tarapdaýyn taýýar bolun. Ýani tagam men size Mün sancak Türkmen vatandaşy şeýweniň bir köçä çykyp bilsek boldy mesele çözülýär şondan soň. Mün sancak. Nuraga. Ýygyň alyp Abdullah bilen Nur Alişeriň suraty bar ikisiniň suraty. Şo maňa urada aýdagam tenne Telegramda. Bar. Talip iyi verdim. Bolly. Nur arkada yaz yürek koy diye. Ha. Arkadaňa mara vatandaşlar bir gün soraw gutormala olam ölümle. Şona bilýän, ölümlüdigine bilýän şu Allah jana şükür şu taýda deňlik ba bolmanyna. Sen prezident bol, ýeşeň milliarder boldy, trillionier bol. Paýbat şu taýda deňlik. Şola ölýän soňunda. Eýle bolýa, beýle bolýa gawra girýär, ýürügiç, Gurban ulam girýär, serdaram girýär. Girýäň da. O. Yani şunu ýazak ýoga, prezident bolýan, uluk ýaşaýar diýip ýazak an Haýranyň prezidenti vertolyotdan gaçyp öldi. Действительно связы işleýänler vertolyotda da ýokmy bir şlangajyny dadyny sypdyryp bolanamaýar. Şlangajyny dadyny sypdyryp zat edip gidip barýar kabir ýaňyr 100-200 kilometr geçenden soň gaçar ýaly edip bolanamaýar. Gaçsynlar o näme o bizar kime gerek şu maymın. Ene maymın. Oğlu kisi. Yegenler bilen bilelikde halka eden peýdasy ýok. Yani ullukan halktan alkışa alarsınız. Men size aýdaýyn kimese de var. Nerti samolyotlaryň baryny analizden geçirsiňiz, rentgenden geçirsiňiz ama. Ya geçirin näme diýen ýok. Unudursyňyz da 1 aý soň, 2 aý soň, 3 aý soň. Şo wagt etdiňizden bolýar. Baduhan salamu aleykum. Tamam, hoş geldin Nuri. Salama verdim.
Salama verdim ya şuly. Näme interneti ýokma ya şuly? Ben çıkaraýyn onu. İnterneti ýok eýken ya şuly. Hey vatandaşlar, şon ýaly. Gurban uly bir wagtlar gorkusyna diýe tualetni bu magasyna çenni gözüniň aňyny alyna çalyşdyrýar diýe gorkup. Gözüniň alyny tualet magasyny çalyşdyrýar diýer. Ýadyňyza düşýärmi ýo? 2020-de zatda çykda aktivizm zat ol bol şon ýaly gözüni alyp bardyr. Hiç kimden man ahranalarına çen çalyşyp çykypdyrlar. Marlary boşadypdyr. Marlara kam anam ýok. Bilýär-de kim köseýänini gowy bilýär-de abi. Marlary boşadypdyr watandaşlar. Onuň ýöne ahranyň başlygy lewapdan gynansaňam, halaşdan mekerkiden mi? Awa. Gynansaňam predatylan ha. Öz lewabyny, lewap belaýatyny Aşgabada salanok, Aşgabadyň içine sokanok, göne şo lewaply ahranyň başlygy haramlady. Pituh, gavno, ejeti kakasy näwelli. Gidýärde şular ýaly gavnony görýär. O. Öz belaýatlysyna salanok Aşgabada. Bu ejeň skenlerem gidip şolar ýaly gavnolar görýärler. Millet paraly edip otyr bolşuna da ay olar tatmy näme mi dip diýe iş alanlaryna da şeýdip Italya diýe da. Şeýdip millet paraly edip otyr kada ýene de şu öz lewaply gidip muňa ahranasynyň başlygy bolup berä. Pituh gavno. Ahranaň başlygy. Çort, trýapka. Gora ber hawa janly gora ber. Öz velayetliňi salman oturan gavnonu orap bir gün seni mä ýatlanyrsyň öde. Seni mä gerek bolsun halka. Seni mä gözläp taparlar öde. O. Şuna kim hyzmat edýän bolsa Allah jan wara. Allah belaňyzy bersin o. Şu haramlarda hyzmat edýänlere Allah jan belaňyzy bersin. Men dua okuyan şon ýaly. İnşallah şu haramlarda hyzmat edýänler şuň ýoluny türmäge wasylyp, şuň ýoluny ölüp gidin o wara. Şuň özüni. Şuň üçin. İnsonuny belaňyza meni şuň özü bersin wara. Tagam beri otyrlay, türmäde kypzat edip bolýany ýetenlerdir. Ani no watyflar yeneler nirde? Ha bir wagtlar ölüp hyzmat edýärdiler şolara Mulikov wady. Ölüp hyzmat edýärdi. 9 ýyl 10 ýyl oturdy. İçeri işler ministri bolup. Hanal nirde? Kellesini sıyırdılar da türmäge dikdiler. Başka atlaryny, familiýasyny bilmediğim milli howpsuzlyk ministrleri, migrasiýa müdürüň başlygy hemmesini basdylar, aýyrdylar, ýok etdiler. Hani? Şu wagtda sizler näme şondan ütgeşik bolarny öýdýän? Çortlar, trýapkalar, musorlar, özüni syýlamaýanlar. Ministr sumoklar, hekimler basyp goýur otyra onu sizi çort ýalag edip, trýapka edip, aray siktir şu taýdan dip gapsyndan kovup. O. Size moňa hyzmat edýäňiz ha. Siz wara siz dastoyny adamlar däl o hakykatdan ministrler, hekimler şuňa hyzmat edýänler. Siz özüňiz syýlaýan bolsaňyz şular ýaly ýerde ýa tersine görüşlerdiňiz. Ýa-da işlemezdiňiz, başarmaýan bolsaňyz. Özüňiz syýlaýan bolsaňyz men ara bir ministr bolup oturan bolsam şuňa garşy görüşerdim barda dedim. Şuňa juda işler dedi bilmesem şu dogunuň kim ruçka bilen şu bokurdogyny deşerdim bolýan şu haramlardan alyp giderdim ýanym bilen. Bir ýygyna gatnaşyp ýanyna 1 metr 3 metr tüýüşüp bilsem bolýar maňa. 3 metr tüýüşüp bilsem bolýar. Yo bir görsem bolýar, gözüm bir 10 metrden görse de bolýar. Bir zat barardım. Ýani şu haramlardan alyp giderdim. Minister bolayın, hekim bolayın. Ziyan yok kim näme diýse şonu diýsin 20 milyon soň serona erkek adamdy şol gowy iş etip gitdi şol näme etdi diýip iňe şeýdip ýatlardylar. Bir wada erbede çykaran orlar, eýden orlar, beýden orlar. 20 ýyl 30 ýyl geçenden soň adamlaryň akly ýeterdi danym bilerdiler. Ýöne şu haramlarda
başka türlü ayırıp bolanok. Halkam gorkya, ministerlerim, milli hopsuzluğun işyerlerim, siz daýyn bara, yurdun içinde bolup ýören zadyň 10 istesini bilýäňiz. Biziň bilmeýän zatlarymyz bilýäňiz. Nähil jinayetler köpelipdir, owurluk nähil köpelipdir. Nähile paraxorluk gidip dur, nädip adamlar gaçyp ýör. Sizler biziň bilmeýänmiziň 10 istesini siz bilýäňiz ara. Sizler näme üçin hiç sad etjek bolaňyz oý? Organyň işgärleri, oglanlary. Özüňizden talkow oglanlar bara distriýçilna. Bilä bolu. Birazajyk özüňiz sylaň oýun bolmanna. Bir edip görün işiňiz halka ziýan o siziň o bara. Halkyň düşmany şol adam. Halkyň peýdasyna boljak bolsa halkyna serederdi. Halkynyň arkasynda durardy. Biz hem sag bolsun aýdardyk. Meniň bolmasa alyp bermedigim ýok şol adam bilen. Weripe paýlaşylman edem ok şu datlary. Halk üçin adalet üçin edýär. Näme üçin eden zok işsat. Organlar, polisiýanyň işgärleri, milli hopsuzlygyň işgärleri, prezidentiň ahranasynyň oglanlary. Sizler daýyn her gün görýäňizler, muny, oglany. Näme üçin siz şoňa hyzmat edýäňiz? Näme üçin halka hyzmat edeňiz ok? Näme üçin edeňiz ok? Aýdaýyn da. Yo, yekece halka peýdalýaryny aýdyňa şol adamyň. Tabletkadan doldurmadymy ýurdun içini. Yegenden üstü bilen halky zäherlemedilermi? Ya welaýatlary aýra-aýra etmedilermi? Gowda atmış olat. Daway gow bilen erbedi, onu gürleşeliň. Biz belki gow diýen zadymyz siz üçin erbetdir, siziň erbet diýen zadyňyz biziň üçin gowdur belki. Daway näme gow, näme erbet, gepleşeliň onu. Yani bir ata öz çağalaryny birini söýüp birini söýmese erbet bolşýaly. Bir prezidentim bir welaýatynyň halkyny gorap, galanlaryna mara baro nire etseňiz şoň öýdüň o ýurdu täkediň o diýip oy salmasa, işletmese, ýaşatmasa fakta hemme kişi belli şol Aşgabatda propiska bolanok, işlejek bolsaň kyn, ýaşajak bolsaň kyn, jaý alyp bolanok, gezip bolanok, yön azar berip durlar, hani sen propiskaň wamy? Gow minni şo. Aýdaýyn maňa gaýrat ediň, näme gow, näme erbet men biläýin, belki men bir erbet diýäs bu zatlary bize. Ýöne gow ýolýan bolsa onu gollaýyn menem gurban bolýan. Korrupsiýa bolşuno, hazinany boşadyp gatyr, ýaşadyk student gyzlymyzy zorlap gezip ýörler, öz ýanyna getirip. Bu zatlar gow zatlarmy belki ýa. Aýdyňan men bilim, belki men gow bilen erbediň tapawdyny bilýänler. Gow bolanna Android gowmy ýa-da iPhone gowmy, Apple gowmy diýilen ýa zat däldir ha, bir köre mälimdir, näme gow, näme erbetdi. Näme gow, näme erbetdiňi bilýänsiňiz ara, näme üçin muňa hyzmat edýäňiz? Näme üçin biz döredik onu? Eger hemme zat gülýäli bolsa, nädip biz döredik? Biz nädip döredik hemme zat gow bolsa? Nädip şunça halk şol efirde oturup şu zatlary diňleýär? Nädip şuna geldik biz? Şunça adamlar gelip dertlerini aýdýar. Nädip bolanly bu zatlar hemme zat gülýäli bolsa? Tutuş dünýä üstümizden gülýär, bir serediň aýlaňyza beräňiz o. Tutuş Türkmenistan'ın üstüne dünýä gülýär ara. Aç YouTube'a yaz Türkmenistan'ı, yekece normalni gow material video yok. Luboy blogger'ın ki İngilizce, Fransuzca, Orsça, haýsyn atjaň oly diňe ýamanlaýarlar Türkmenistan'a. Bir görüňä bir serediň adaşda görüňä, ýurdumy maskar etdiňiz ara. Ýurdu maskar etdiňä gurban uly. Atalowul Berdimuhammedowlar, binamyz ýüzsüzler, eşek sypatlar. Ýurdu maskar etdiňiz siz. Bollundy gidin zaýbal sizden halk. Real naýjan sizden zaýbal emmek kişi. Sizin gadagançylyklaryňyzdan, sizin ykdysadyetiň enesini uğranyňyzdan, hemme zadyňyzdan nägile. Gümüňiz çekin o bolly. Öňe şunu halk edip bilen ok, organ işçiler size görkezme men şu zatlary. Halk edip bilen ok, siz ediň o, onu gaýrat ediň o. Bir adam ýeti o, bu ýekaje nujel içiňizde erkeňiz ýok, bir sany. Nujel bir sany erkeňiz ýok o. Ahranasyna,
Nujel bir tane erkeğiniz yok. Hemmeniz galı boy mu yaşalar yani? Çort mu? Hı? Ayrın olsun, gayrat edin, yok edin şunu, bidar olsun, o halk bidar. Ölmöňü dileýän o Hudaý we Gurban Ulsanam serdaryndan bidar o sizden o. Hudaý we bidar. Ölmöňü dileýäsiz bara. Tutuş halk dileýär. O min diýe tutuş men şu dilegime tutuş ýurt 6 milyon halk dileýär adam. Şonuň içinde birem gowdat dileýän o. Meňe firma gelip bol eýle-beýle gurlaýanlar zakaznoy adamlar. Halk däl olar. Organda onnomunda işleýän şahlar, kazýollar, göt berenler. Olam her ýurtda batagam. Haýsy ýurtda jelep ýok-aý. Olaron bolmala bolmanam. İnşallah ölsün. Dileýär hemmemizem dileýär. Amin. İnşallah dileýär. Yani ullokan alkışal ýaray şunu edip biljek adam. Realna. Şunu edip biljek adam ullokan alkışal ýa bara. Hani maňa diýýäňiz, ay biz peşgazatlary güýmenüsimiz gelen ok wagt aýrasynda. Ana serioznu zat in ha? Biriňiz ahranik bolup görsiňiz, biriňiz minister bolup görsiňiz, biriňiz ýene bir zat bolup görsiňiz. Ýokmu bir atwerkajyk zatçaga ýanyňyza salyp bilen, olmy ýanyňyza bir zat etmek isleýän ruçko da ýetikleýär. Şu ruçko bar bloknotda, ruçko. Bloknot ruçko. Ýetik şol ruçko. Ruçkaňam şey nemesini şey basýan bolun uşaga çykýa ýetik şo. Ýöne edeňizde konkret nedin? Erteki gün gürlä ölmesin şo. Zaybaly edaýdyň ay dogonyň başymyza gelen bela bolaýdyň ay. Daşynnakylar ýerine goýan ok, tutan bolýan, bastıran bolýan, oňa pul berip, biziň pulumuzy gaýtam öz bäkbiden olan aýlandyr. Giden bolup interneti kontrol etmek üçin bir giden tehnika abarudyny alyp bermeý. Onlara gitmeň dogan öýümiň ýanyna köprüň bilen bir sanak plita ýere gaçyp oňa da bir ýolka dikip goýýarlar. Git şonoň ort. O bolan içinde bir giden köpürler döküp ýatyr, kanallar gazylman ýatyr. Ýollar asfalt däl, batka bulaşyp şonoň ort. $1 milyon gidip bolguty zatlara berýänçäň gavno diýsäň. Ejeň pulum ol. Ejeňden galdym o saňa pul. Halkyň puly. Haram pituk dogonyň keyin. Men ýigrenjem boljak gerek bolsa şu halk üçin. Şu halk üçin ýigrenji bolmana da taýyn men. Ýöne ýirgi sen aýyrýat şu haramda postuňyzdan aýyrýat. Baranyň bolup, zadeden bolup. Türkmen halkynyň puluny keypede aýlanyp ýör. Halkam sizden mara birazcık oyun aýaňda, sizden birazcık bir tijen aýaňda. Ýöne halis bir ýöne bir diňja haw, sapsym ýöne bir. Bir şutaýyň şeyden de bir impuls berer, iňulmany, impulsam bereňde baw. Bular ýalan bolmaňa haw, ýegenler kän aýlanyp ýör, eden edip ýör. Olary da çäre görüp bileňde. Şulaň bir ýüregine gorky salyp bileňde da bara. Gıydlamızı tutup zorlap ýör bolun erkeğimiz ýok ýaly bizim bolup ýörşimiz lay. Tok keten içinde 2 tane 3 tane horoz var. Bir horoz bir artık mızrakda adedi berse erik horoz gelip şoňa topulýar haw. Haýwanlaryň dünýäsinde de bar o şolak onlaýyn var ki. Bir horoz eden edip ýörse beýlik horoz gelip topulýar şoňa. İkisi urşýarlar şo taýda. Bizde şolam ýok, biz şolar ýaly din aýtdyrsa men bu derece dinanlar töýdem mokdum ara. Men erkim diye o orram özüne sor orram som diýär, menem özüm ostyanna. Bardyr biz ýaly men ýaly olanlar diýip. Ejeň bile näme üçin döremediňiz ey men ýaly biriňiz. Men Türkmenistana wagtym. Mak biriňiz döräýmediniz da men ýaly biriňiz daşynda. Ejeň kim kança kak gorkozjak men ýurdun içinde. Yegenlerden başlaja bolan. Yok da ýöne, yok. Men ýaly biriňiz döremediňiz, halky şular ýaly agdy birleşdirmediňiz, etmediňiz. Men Türkmenistana wagtym ýokdy da, men 2020-de Türkmenistanadym. Etmediňiz da. Anhaýny
Yuvaş ekrana çıkanlar tutan olup, çağıran olup, şeyden olup gör. Vatandaşlar ayağa kalalım. Davay, häzir kalalım. Men çağırış edýän vatandaşlar, ayağa kalalım vatandaşlar. Aşgabat, Mari, Balkan, Levap, Daşoğuz, ayağa kalalım vatandaşlar. Sizin için görüşen oğlanları Türkiye'den tutturup otur şu haramlada galıboy. İkatan götü okullarını korkkan olsak ölölüğün doğunuz. Köçede ölölüğün yani. Yatakta derler. Ayağa kalalım vatandaşlar. Mana eceň amına dip söp görünür. Sizin hem eceňiz sikeyin. Düştüňiz mi? Men ejeme yetkenler. Sizin hem eceňiz sikeyin. Düştüňiz. Men ejem ağlajagyny sizin ejeňiz ağlasyn. Men ejem tağam dünýeden ötdi. Mana ejeme hiç adam edip bilmeýäňiz. Olayam Allah'ın goragyny. Düştüňiz. Ýöne bir halk ayağa kalsın, doğunuňyz kim bir tutup sikjek ejeňiz kenin ýallakylar bilen bile. Haram ejeňiz kenir. Ýöne siz suwda da ýetişmeýäňiz. Köçede ölýäňiz adam mara. Zaybal etdiňiz o doğunuňyz ken götü okullan 5 manat gadan ýasyp şoň arkasynda durup şunu gorap. Ertikün hökümet çalışanlarına biz sizi aç koýjak diýeňiz o. Hemmekşe deňlik bolar diýýäs biz. Ya biz gollanlary gow sereder arkadaşlary kösäs diýeňiz o. Poha onuň tarapynda durýaňyz. Otur da götüňiz sanym. Halkyň tarapyna geçdi. Ayağa kalayın vatandaşlar. Davay häzir kalalım. Türkmensana şu wagt näçe? 2 bolup 3'ten işliýär. Galalın vatandaşlar. Ayağa kalalım. Gerek bolsa men yeni video çekeýin. Çağırış edeýin. 2 gün soň, 1 gün soň, 3 gün soňuny ýa-da şowuny tapady ýok. Video çekeýin. Galalın vatandaşlar. Bolon ok watit. Oğlanlarım göýberen oklar vatandaşlar men size aýdaýyn. Göýberen oklar gynan sagam. Belkem şular ýalar etsin diýip edýärler Türkiýe hökümetem. Belkem siz galyň diýip edýär şu zatlary. Birleşýän edýär. Belkem Türkiýe hökümeti bilen Türkmenistan hökümeti öz arasynda oňşan oklardan hem öz arasyndaky hasaplaşyp bilmeýän zadyny halka etdirýärler şeýdip. Çyksynlar diýär belki, ayağa kalsynlar diýär belki. Türkiýede ondan bundan ayağa kalaryň peýdasy ýok. Aşgabatda galalım. Alo. Vilayetlerde Aşgabatda ýöräliň hemmemiz. Mari, Balkan, Levap hemmemiz ayağa kalalım. Ýöräliň Aşgabatda. Köşkö tarap. Köşkö tarap ýöräliň. Galalyn vatandaşlar sizin için görüşen adamları beýdip bir allar oturmalyň. Görüş ýitileşe we has görüş güçlenmesek de soň sizin öňüňizde çykjak adam tapaň dok men size aýdaýyn ýene bir tapar. Sizin öňüňizde soň çykjak adam tapaň dok şu ekrandakylar ýitirseňiz men size aýdaýyn. Ondan soň o ýyza alyp geplenlere de hiç kim üns vermeýär men size aýdaýyn. Her kim ýurdu terk edip taşlar ýurda gaçýar ondan soň. Taşlaýarda. Başaşak gitsin diýär. Galalyn vatandaşlar ayağa. Bir gedegem şuňa çenli galmadyk. Türkmen halky bolup galmadyk şuňa çenli bir gedegem. Bir gedejik galaýalyň. Adamlar. Menden öň biriňiz dören bolsaň men galsa koşon men etjek siz etmeýän bolsaňyz. Men daşary ýurtda ýöne şu wadyny. Men Türkmenistana watym ýok düşün ýazap. Ijin haram doğunun sken göt bokulardan gorkýas 2 tane göt bokulardan. Halk size garaşya organım hemmekşem siz köplük bilen galsaňyz sizler köçän dolursaňyz wara vatandaşlar organ sizin tarapyňyza meýli tinlik bilen geçmäge taýýar. Siz ýok meýdanyna. Bularym biýdar, organam biýdar, milli hopsuzlugam biýdar, ofitserlerim biýdar, hemmekş biýdar şu wagt ayagalygyny iş taşlaşyp daşary ýurtlara gidip oturýarlar. Ýurtdan gaçyp oturýarsyňyz men sözüm ýalan bolsa gidin goňşulaňyzdan soraň öwreniň. Näme üçin adamlar işden çykýar? Näme üçin daşary ýurda gidýär? Näme üçin öý satýarlar? Ýurtda gap barýar çünki ýurt. Yalanmy vatandaşlar? Daşda öwreniňizde görýänsiňiz da her kim işden çykyp gidip oturýar. Görüp oturýarsyňyz şu zatlary. Ýene de ýurdun dağanyny görüp oturýarsyňyz.
Şu zatlaryň hemmesi bizi haklı çıkarýar aýdan zatlanmaly. Şu organ işgärleren bizar bir sizin meydana çyksaňyz, sizin tarapyňyza geçjek, sizin işiňizi aňsatlaşdyrjak bir giden adamlar bar. Ýöne sizler galaňyzok. Sizler bir üýşüp bileňizok. Bir meçide baraňyzsaň bir üýşoňyzsaň bir ederim käňe diýdim. Men bir Hudaýdan gorkýan, galandan gorkamok diýen adamlar. Bir da ederim käňe diýdim siz. Esseňiz siz edersiňiz diýip. Görýän bolan biziň ateistlarymyz, biziň musulmanlarymyzdan beter musulmana gaýtam. Ateistlarymyz, Hudaýa inanmaýanlarymyz beter gaýtam, batyra gaýtam. Görýän bolan. O meçide var, namaz okan bolýaňyz, egilen bolýaňyz, Gurban ulaga edekkese oňa degilýäňiz. Gaýtam ateistlarymyz, Hudaýa inanmaýan ýörenlerimiz has batyr hereket edýär gaýtam. Görýän bolan haýtysy musulman, haýtysy kafir düşünmedim mene. Doğru maçtan. Meçide atlayanlarımız kafir mi ya da gatlamayanlarımız musulman mı? Gaýtam şolar has batyr hereket edýärler ha. Ara içip öğrenimiz has batyr hereket edýär gaýtam. Özün gelip bilmän, wagt men Türkmenistanda bolan bolsadym şu zatlar, şu hereketlere men ýaly, nur ýaly girem çykyp görän bolsadym men özüm organizowat etjek şonlay. İçin 5 tanesine özüm amal gidýän şo taýdan. Alyp giderdim. Şo wakaňam daşary utlaryna çykmagyny da üpsünem ederdim üstesine. Video ýazga alardım gerek bolsa. Çıkarardım ýöne. Şo wakany hökmany suratda tutuş dünýä jemgyýeti eşderýalagam ederdim. Şoňa degişli külçowy işler ederdim ýöne. Näme üçin edeňiz? Meňe diýen bolýansyňyz, meni Mar welaýat ol Gorad dele çağıran milli hopsuzluğun işyeri var adına aýtmady näçe gerek sorasamam. Bir san kommentariýam üçin çağıran gavno. Milli hopsuzluk maňa internetde ýazan adam üçin çağıran. Şondan sorap bilersiňiz, aýtdymmy, aýtmadymmy? Öldürseň öldür, men şu ýeriň aşagyna gömýän aşonladym ýan diýen adam men. Düşdiňmi? Bilip bilmän men barada wywyt çykarmaň, men tanaman, ýurdun içine nähili özüm var. Gaýsy, onsy, monsy hemmesi bilenem. Yer gelende diýşen, tanaşan aýdan ýerim kändir. Adalat ýokmy? Meňe geregem de o ýaşaýyş. Düşündiňizmi? 40 ýyl maýa gezmeýän men. Geden geçsin onu. Başaran geçsin. Mene başaran 40 ýyl maýa gezmäni. Başaran geçsin. Utonun gezibilýän bolsaňyz özüm 40 ýyl maýa gezibilýän bolsaňyz. Mene gezem mok. Düşdiňiz? Ölýän ýöne gezem mok. Bam soraňyz, iki tarapymam deňledim. Bela bolsa bela şolay. Türkmeniň çöregini özüm gazanyp ýdim, geçpi. Düşdiňmi? Türkmeniň çöregini özüm gazanyp ýdim. Maňa ýatan ýerimden çörek beren ýok, gaýta men çöregimi elimden aldylar. Çöregimi özüm gazandym. Men ýüzümi utandyrybiljek hökümet ýok o taýda. Ýüzümi utandyrybiljek watanam ýok. Düşdiňiz? Nollon galdym men, nollon. Çaýam edindim, maşinem edindim. Ray Nuri köşüş. Köşüş Nuri. Gowma. Nuri köşüş. Zaýşkyr gowda daýlar. Boljak. Näme olaň tutular ne özüň, näme ýany ýaly bolýarsyň. Men ne özümden görýän ýaly boldum şu wagt. Türkmenistana dowda etdiň. Türkmenistanyň Tuwas gerekedin gurrun şoňa etdiň o. han dowduk dämi ýaşy. Ýa-ni Şoň nämesi cennet ýa-da Yok, cennet. doğru. Ne olur mu? Ey, bir sapar, bir zadu köşanı var, hiç olman köşanı yok. Göre olsa ne o? Nämesi? Ya, tınay bu Türkmenistan'da yaşam. Yani, Nämesi doğulmadık gelyen, açan yaşam. Haýsy ýerine umalam, haýsy köçe. Doğulmadılar, maydayım yekin. Haýsy köçäni umalaýdany? Luboy köşesi. Yok, umalaýat yokmuş var sayılır. Mesal üçin Gagarin köçesi bar biziň owamyzda. Şonu öýünmi? Gyýşyk-myşyk, çakanak çykana. Sen Siktir. yok, sen demokratiya esçek bolsa. Sana ýaşuly, sen demokratiýa, Amerika bar gurban ullan sonra demokratiýa. Sen ýalar sikibem duramok. Maňa akyl bermeden ay köçäni urýar diýär.
Öwrýär köçe wa bolsa öwüp bereýin. Türkmenistanyň köçede diňe Aşgabatdyna barat däle düşdiňmi ýaşok. Sen ýaly ýaşoklar sikemem düşdiňmi? Siktirip gelip bilýän özüňem. Ýeşiň gençliýaly çöpdüýü zaýalar nirden çykýanynda ýaşoklar, musurlar. Gurban bolýan källeri kösesene kösäniň öwre, bolanyna öwre. Köçäni we diýär ýeşiň. Maryň haýt köçesine ujo Aşgabatyň diňe iki tane Aşgabatyň köçesi bar diýip şonu goýun men. Traýapga dogunyň kenler. Intäp ömrüne bir gedek asfalt görmedik köçeler bar. Ömrüne bir gedek 33 ýyl garaşdyrlyk aldyk. 33 ýylda bir gedek asfalt görmändir. Nämetini goýun meniň? Ýaşçagsa traktorlar ýerse akoplar içem suwdan nolýar. Şonu goýunmy? Hawa Göktepe bilen Aşgabatyň arasyny oňordy, arkada şäheriniň köçelerini oňordy. Hawa özüne gerek ýerine etdol. Gavno, predatel, halk düşmany. Näme mardaklarda, näme ýa lewapdaklarda näme alyp bermediňiz bar o? Olaryň köçe dämi? Olaryň adam dämi? Ýa watandaş dämi olar? Ýa Balkannaky ýa Daşowy ýol. Ya mara yol, tağtavadar yol, guşku yol olur adam değil mi? Olun köçelerini normal değil mi onu? Huy pilot. İçin güdün açık gelseniz lan arkadan var ya taşsaklığını içecekler yüzünüz açık gelin bundan böyle. Sizler var ya özünüzü bağıttayın o men size efir alanım için. Düştünüz. Bundan böyle size ornum yok da adam yok. Saçık gelibiliyorsunuz. Yüzün açık gel. Adyň belli bolsun, meniýaly bolsun. Yüzün belli bolsun, adyň belli bolsun. Ondan soň gürleşeli. Bolmasa siz ýaly huy pilotlar pulun garşylygyna satylýan şlüholar köçede de kano. Düşdiňizmi? Şlühodan tapadyňyz ýok. O köçede durup özi predlagat edýär tenini. Şo şlühodan tapadyňyz ýok. Gelip ýaňdan biri öz öýüniň adresini, telefonyny berip otyraş taýyp gelip o. Men arkadaşyma da atdyman diýen bolup özüne sinkoklanmagyny isleýärmi? Ya bir hökümetden bir aljak bolýarmy, gazanjak bolýarmy? Men plany, ine meniň nomerym şu, ine men Hitrovkan 71-nji jaýynda ýaşaýan, näme men arkadaşymy degmäňmen diýen bolup özüni reklam edýär şlüho. Maňa da sinkoklaýyn diýdi da. Yüzüň açyk gel onu. Yüzüň açyk gel. Oy Gönäme gadansan gadanla ýöne halkdanam gadan bir azajyk ýigrenç gadan halk sen tanasyn ýergüç bir gün seni suutnama hökmünde ýüzüňe basarlar ýaly. Çünki men YouTube'a goýan soňunda durýa olam arhivde inşallah. Başga welayat maşinlar däl adamlarynam salanawa, maşin bolýan adamlarynam salanawa bular o. Ýok 50 manat tölemeli propiska üçin näme üçün wiz almaly? Näçe gün wiz almaly? Aşgabada gitjek bolsaň. O временный propiska durmaly. Näme? Näl zatlar çykartdylar o? Janyňyza berekeller, hemme zada şada otýarsyňyz ýa. Janyňyza berekeller. Näme goýsalar çydap otýarsyňyz ýa? Näme gadagan etseler? Näme üçin etmeli şunu wapşe da diýilen soraw ýok kelleňizde. Ýejem näme üçin etmeli wapşe şunu? Näme üçin biz şulo görüşmeli? Mafiyalara ýönerik dören o watandaşlar hökümetiň şular ýaly zulmündan soň mafiya dörýär bilýärmi şonu? Mafiya bolalyň onda, ýejem özleri ýaly bolalyň. Rastak Ýewropa, Amerika döwletleri dümýany bolsa, don mafiýaçylyk oýnalyň. Gidelim onu. Ziyan yok. Ýewropa döwletiniň şuna çendi Türkmenistana garşy bir zat gürläni göremok mena. Ne Angliýa, ne Fransiýa, ne Germaniýa bir zat gürläni eşdemok. Amerika döwletiniň Trumpyň bir zat gürläni eşdemok. Bir Biden diýdi. Türkmenistan artyk demokratiklaşmaly zat diýdi Joe Biden. Bir şo diýdi o. Trump'ın haç geldi. Hiç satýan oklar, hiç eden oklar. Senatorlar gürläni o, parlamentde hiç gürüňden o adam hukuklar organizasiýalar da muwatyr. Türkmenistana ödekgese. Dawanly mafiya bolalyň. Çünki
Bundan başka wıhıt kalmadı vatandaşlar. Wıhıt kalmadı. Yani sandık bilen saylaw bilen aýryp bolanok, halk ayağa alalım diýip bolanok, onu mafyaçylyk oýnalyň. 2-3 biri gelin mafya olun ejeng. Burun o polisiýaň jazasyny keteliň, burun o prokuroryň jazasyny keteliň, burun ýene bir sana haramdadan jazasyny keteliň. Men polnu dobro berýän şol zatlara. Ejeng basyň doguny. Samolyotun uçlangasyň goparyp bilen spesialistiňiz bawazy onu edin. Ay bir 2 saatdan 1 saatdan yer bilen salamlaşyp biläjek ýagdaý edin. Ýöne bir daha edeliň. Ýöne bir edeliň. Rastak biziň aktivistlerimiz bir-birden şeýdip tutup äkide oturýan bolsa edeliň watandaşlar. Edeliň. Başka çıkargamız ýok çünkü mene göz görteli turmaýyp göz görteli ölüp gidip ya tutulup gidip oturun demän senarýany görürsüm gelenok. Mene görürsüm gelenok. Rastak Ýewropa döwletlerim görülemejek bolsa, Amerika döwletlerim, Human Rights Watch, Amnesty, olar şolar bular basyş etmejek bolsalar, işleşmäge dowam edip "Salamu aleykum" diýip gaýtam $3 milyard, $4 milyard berjek bolsalar oňa. Onu da vay mafyaçylyk oýnalyň, mafya bolulyň watandaş. Mafyada ýönerik döranok hiç açanam. Bir diýmek bir kemçilik bar ýurtdaky döreýe. Emmedat diňlik adalat bolsa döranok kowadarlar. Men prezident bolýan döremeýän hem şunu döredeýin. Organizasiýalara ruhsat bersen, adam hukuklaryna söz atdyň ruhsat bersen. Men häzir şu wagt aşa reaksiýa bildirýän bolup bilerin. Bul anarhiya bolan üçin. Häzir suud kadyet bilen bir zatda edip bolýan, o etjek bolýan. Aha, suud kadyet bilen Alişer bilen Abdullaň halat edip bolan o. Suud kadyet bilen Alişer Abdullaň halat edip bolan o. Ya beýleki olanlar wa türmede oturanlar, olar halat edip bolan o. Hani Ýewropa suudy, hani Amerikan suudlary, ya bir Türkmenistana burada ettirip biläjek zat ýok, hiç ýyl elimizde. Bolmasa men etjek şo ýollary, kanuny ýollary ýöne ýok. Beýditen men prezident bolmak islegimde ýokla ýok ýöne. Aýdýanlar indi Gurban ulyň ýerinde bolsam, Serdar Tüplüň ýerinde bolsam, has başgaçarak bolardy we ýurt gowy ýaşaýyş bolardy. Näme üçin eden oklar? Edip bilmeýärler. Çünkü wagtynda owurlyk etdiler, jenaýat etdiler, tenderlerde oýnadylar. Olaň üstü açyljaga. Bu zatlaryna talip video çekip aýdyp berip otyra. Bu zatlara hataplar ýöredilip otyra görýäňiz. Nirden bilýäs? Ýurduň içinden bilýäs şonu. Şonu ýurduň içinden bilenimiz üçin. Şu wagt ayagallygyna talip da atak edýärler, maňa da kanalymyzy ýapýarlar. O Amerika şikayet edýärler muny. Maňa Hudaýa şükür hiç kim gelenok. Maňa şu wada çende şuny çenni Gallanca hökümetinden ya bir ýerdenem plan edipsiň, plan diýipsiň ya näme edipsiň diýen ýa. Tanýarlar bular. Bular meniň günlük durmuşymy hemme adam bilýärler ha şeýlede. Meniň yeri gelende bir tanca garynjany ymjytmajagman bilýärler. Ya garynja. Şu görsem basamok şonu. Ayağımda gör. Ayağımı basacak yerime teredip ýörýän ýöne şu görsem basman geçýän şonu. Ya başka bir mörmöj ýok, tapagy ýok. Öyle. Talip aýtjaklaryň ýok bolsa efir ýapjak dostum. Yani men watandaşlara içiňiz gysmazlyk üçin açamok bu efiri. Ýalňyş düşünme. Sizlere doğru mesaj berendir diýip umid edýän. Eliňizden gelýän iň kiçijik mümkinçilik bar bolsa ulanyň. Organam bolsun, başga bol, administrativ işini işleyen bol, ministerlikde işleyen bol, tapagy ýok. Ulan. Bolup biler misal üçin işleyen edaraňa ýertir serdar atasy gelýär, ol gelýär. Ulanyň mümkinçiligi sypdyrma. Edeliň watandaşlar. Goý doganyňyz ken gorkusundan wara ýeke ýalyň ýaşap ölüp gitsinler. Hiç kim bilen salamlaşmakdan gorkun onu. Peýdasy kän watandaşlar. Gatul peýdasy bar şoň. Edeliň şonu. Tagam gorkundan şunça ahranik saklap,
Velayete gelmeke bir gününden yol saklap, yol yapıştırıp şey dip görler. Korkman toň edýär şonu. Tagam korkup ýörer. Sağlygyňyz Talip, aýtjak goýjak zadyň barmy Talip? Hökümet ýallaklary sizler tanamadan zat etmesen alamok esire. Nur aga. Şu wagt çykartdyryp otyryň. Ertire taýýar bolaň ey, haramzadlar. Siz dünýä maskara etjek. Erkek çapkanada. Çaphanada otyryň mährum vatandaşlar. Men sözümde durýan inşallah. Ertir bütün dünýä bilir näle haramzada ýygyny. Türklikli suratam bar, onam çykartjak. Maskara etjek seni gurban guly. Ey haramzada. Oglanlar tutursyňyz gelýärmi? Etşemezler. Tiň iç agryňy dolar men. Eyvallah. Allah erkasın Talip kendine. Oglanlar sizi ýaňyzy goýmaz inşallah. Aýdyň şolara sabrly bolsunlar. Soňguç ýyly ýanyndadyr. Bir gayrat haramzada. Bütün dünya tanadar sizi. Garaşyň ente. Ey! Talip sana golluk berýän egindeşleri illeşdirmez. Gati gowa adamlardır. Men şolaryň hemmesinden Allah razy bolsun diýmek. Şol adamlara Allah ýalkasyn. Şolary ýalak arka tarapda, sahnaň arka tarapynda golluk berýän egindeşler illeşdirmez. Allah ýalkasyn. Ey gurban goly itiň bara garry köpeňe. O itiňi maskara etjek ertir. Awla oturar ne? Görüň ay, mundan ýok edilmedik zat edecek. Ay haramlar. Aşly grewi. Telewiziýa hemmesi geljekdir ey. Seredin ey maskara boluşuňyza. Ertirler skoroly aş grewine bolmasa ertir ulan edeler. Başlaýasa aşly grewine. Bolýar. Arkadaga şol zat. Çıkmayaça pul çıksa da can sağ olsun oğlanlardan gymmat del. Hemme taraplan ýanyndadyr biz var oğlanlar. Bolýar. Ýaşy, sağlygyňyz onunla watandaşlar sağlykda görşeliň. Aýdylan zatlardan mani çykaryň, dinlemäň, bu ulaňyzdan gerip mundan çykmasyna mani çykaryň, hereket bolsun. Herekete de bereket Allahyň özi berer. Esas hereket bolsun. Janyňyzdan doýup özüňiz asyp görseňiz käbirliňiz aýna. Men aýdýan özüň asyp görýänçiň şunu ýaly peýda bolar, işediň bolmagyna illeşsemiz üçin. Ona maýa daýan ýok. Bilmedim ýani. Nähilek nemede getip görseňiz ruhy ýagdaýda, oňa da düşünip bilemok käbirliňiz. O derece ýagdaýda bolsaňyz nädip muňa garşy, çünki seniň özüň asmana getirdi ýurt. Biliň şonu. Sizi özüňiz asmana getiren şu hökümet, şu gurban bolur, ýatdan çykarmaň şonu. Şunuň alyp barýan ýalňyş siýasaty, ýalňyş politikalardyr. Özüňiz asmana getirdi. Mert boluň biderek. Özüňiz asmaňda, özüňiz asan gaýtam dowdoklukdur. Bir zat edik gidiň bolmaly. Edip gitmäge olur ýa taýyaram bolsaňyz. Janyňyz sag bolsun. Allah jan aktivistlere azatlyk, erkinlik maşgalalarına gowuşsunlar inşallah diýip wagtda. Salykda görşeli. Sag bolun.